Türkmenistan'ın atqadanan bagşysy Nurseket Halsekedow. Nurseket bagşy 1884-nji ýylda Mary vilayatynyň Mary etrawyna dünýäge ýa. Ol ýaşykdan tüýdükçiler Anygulu Sary, Ýaz Muhammed Köse, Seket Torlu dagy bilen ýakyndan tanışyp, tüýdügiň ýanyna ýanama aýdymlary aýdyp başlaýar. 20-nji ýyllaryň aýaklaryna Nurseket Halsekedow Aşgabatda gelip Türkmenistanyň radiosunda we Türkmen Döwlet Filarmoniýasynda jemlenen bagşy sadanlaryň hataryna işe başlaýar. Bu ýerde ol Türkmen sungatynyň pähliwanlary Täş Mehmet Suhanyliýew, Mally Täşmuradow, Sary bagşy we onuň sadanly ogullary Pürli, Oraz, Nury Saryewler bilen ýakyn aragatnaşykda bolýar. Nurseket bagşy Türkmen Döwlet Filarmoniýasynda Oraz salar. Türkmenistanyň atqadanan artisti Recep Gylyjow, Oraz Sofiýew, Keçi Gellimradow dagy bilen bilişleýär. Bu ýagdaý onuň diňe bir tüýdügiň ýanyna dälle, dutar gyjagyň ýanyna hem aýdym-aýdyp başlamagyna sebäp bolýar. Şeýlelikde milli bagşyçylyk däplerine döredüjülükli çemeleşen Nurseket bagşynyň ustatlygy kämilleşip ady il gezi urýar. Tiz wagtdan ol döwrüniň atly bagşylarynyň hataryna oşurýar. Bagşynyň ustatlyk bilen aýdan aýdymlary 1935-nji ýylda Moskwa şäherine Gran Plastinka üçin ýörüýte ýazga alynýar. Şonda onuň Bady Sawa, Kiçi, Saltyk, Piýala, Garmyzy atly aýdymlary ýazylýar. Şeýlekem bagşynyň bir näçe aýdymlary Türkmenistan radiosy we Gran Plastinka üçin ýazylypdyr. Onuň öz halkyna we geljek nesillerine miras goýan şirin mukamy weslenen bir näçe aýdymlary Türkmen radiosynyň altyn hazinasyna saklanýar. Milli aýdymsaz sunugatyny bitiren hyzmaty üçin Nurseket Halsekedow Türkmenistanyň atqadanan bagşy diýen hormatly at takylýar.